Emma guslun tertibi kysgarak geçirilken adamla odolla aydylly yönüp soraglarmydan bolýa. Bismillahirrahmanirrahim aytmak ine haram adam müşkili yok. Bismillah aýdyp bilýär. Hammama girmäkä bismillah aýdmaly. Kan adamlar aýdýar, gusuldan önçe hereti hammamyň içini gylyp bolarmy? Daşyny gylmak gowdat, içini gylanyň menen haram işetdiň, günah işetdiň diýip bolmaz. Käde kışyň gününe gyn bolýar, girip çykyp durmak diýip aýdýarlar. Aham bismillah aýdyp bilmeýän dagyny hammama girmäkä aýtmaly. Bir wagt girmäkä aýtmadyk bolsaň, içerik giripsiň, daşerik girip çykmaň gyn, ya mihmanida ya her zat bolsun, içinde aýtmaly, içinden aýtmaly. Hammamyň içinde diline getirmeliler. Ya egin maçdan çıkarıqlı wagtyň diline getirmeliler, onu ýüregiňden aýtmaly bolýar. Aham deslap bedeninde nejasat degen bolsa aýyrmaly. Ondan soň dehret kılmaly. Şu dehret, şu asıl dehret ha. Şu dehret kılýanda üstünden gusletjek, şoň menen namaz okuýbermeli. Öz başyna namazdan çyrim dehret kılmaly mukadimellel. Inhe bedeninden nejasata aýyrdyň, dehret kılýan, ayagyň näme? Şima halka hammamla ba. Liginin içinde su atşaňak hey akyp barýar. Ayagyň şomugy ýuwsaň da bolar, soňra ýuwsaň da bolar. Kan ulamalar aýdýar soňra ýuwmak gowdur. Näme sen su atşaňda ýene ayagyňa gaşyn akjakda hafala. Behar hal. Bedeningdäki nejasaty aýyrdyň, dehret kılýan. Ayagyň ýuwmany. Ondan soň kelläňe 3 gedek. Duş akypdy. Onu da 3 raýat et, goý sünnetiň bitsin. Yoksa zol eteğini durartın, hey ayrılmadı sünnet bitmedim kadip. 3 gedek eteğini giyip çıkıp, sağına da 3, soluna da 3. Ine kulli bedenin. Ahirine da bir tofar ulamalar aydiye, ve bir tofar ulamalar da aydiye, Peygamberimiz aydiye deyip. O da näme? Gusletip bolanda ayağın soğuk suwa yuwsaň, ola kan dertlere dermanlar diýip aydiye. Inhe guslun gysgaçyk tertibi hatmen zihninizde soraglar bardyr. Medreseden soňra ulamalardan sora berersiňiz. Men häzir iýdin aýtyljak bir meseleler bar. Ine bir sadece tertibi boldy. Emma ulaqan bir mesele gusly giýje goýmak näme? Gusul wajib bolupdyr. Hala bir ýerde mihman ya mihmannal. Akşam erteçeli wagty barmy? Ta'khir gusl. Gusly giýje goýmak. Giýje goýsa da musulman adam narahatda. Ya giýje ine haram ýatypdyr, gusuldan önçek su soýa, su içmeli bolýar. Ya bir qazadan, ya bir bismillah diýjek, elhamdülillah diýjek, ya denany oglyny emdirjek, göreýliň näme meseleler bar.